Salam vatandaşlar, salam Türkmen ilim. Men şugun Serdar Berdimuhammedowa yüzlenmek üçin bir kiçirek video çekjek. Serdar Berdimuhammedow TikTok üstü bilen size yüzlenäýmesek, arzymyzy, derdimizi inni nira ýetirjegimizi bilemzok. Gönüden göni size seslenäýmesek başga ýagdaýymyz galmadynny. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan döwletimiziň 6 million halky bar. Özümizden baý ülkeleň hataryna 4-nji ýerde baýlygymyz bilen tanalýas. Özümiň Türkmenistan ýaly döwletde ýaşaýanyma gaty begenýän, buýsanýan ýöne Serdar Berdimuhammedow siziň şol alyp barýan syýahatyňyza hiççilik kanagatlanamok. Sebäbi näme diýseň ýurdumyzda adalat ýok, kanun ýok. Halkyň hal ýagdaýy gaty pes, halkymyzy iş ýagdaýy bilen üpçün edip bileňok. Kanagatlanarly ýagdaýda halkymyzyň ýaşaýyşy gaty pes. Serdar Berdimuhammedow size yüzlenýän 6 million halky saklap başarmasaň prezidentlikden git Serdar Berdimuhammedow seni islämzok. Bul men meselem däl, bütün halkyň meselesi. 2 million halky ýalňyşmasam ýurtdaşyna eklenji üçin öý ojagyny, maşgalasyny taşlap ýurdumyzdan jyda düşüp nirelerde işläp börs. Serdar Berdimuhammedow men öz ýurdumda zähmet çekesim gelýär, öz ýurdumda işläsim gelýär. Bizi iş ýagdaýy bilen, iş bilen üpçün et Serdar Berdimuhammedow. Başaraň okmy, taşlap prezidentligi. Biz seni islämzok. Nesilden nesile geçýär bu siziň prezidentligiňiz. Islämzok Serdar Berdimuhammedow. Näme üçin bulaýar beýdip çykyş etýär, gepleýär diýersiň. Ýurduň içinde adalat ýok, kanun ýok. Şu güneçenni hemme da göz ýumdyk. Kanagat etdik, şükür etdik. Serdar Berdimuhammedow mundan artyk bolýan ýagdaýlara dilimi dişläp gezmäne men wyjdanym çatanok. 20 ýaşlyk ýyzym paýtagtda aradan çykdy. Aşgabat şäherine. Jenaýatly ölüm bu. Gyzymyň suwdy bolmady. Hökümet işgärleri gyzymyň işini alyp barmadylar. Ine men ýurtdan näme gilelik gerim. Serdar Berdimuhammedow size yüzlenýän 6 million halkyňa eýe çykyp ýurt şekiline saklamasaň artyk seni islämzok. Git Serdar Berdimuhammedow. Muny çyn ýürekden aýtýan.